Gözümiziň nury, başymyzyň täji, äleme rahmat bolan Muhammet Resulullah sallallahu aleýhi we sellem 51-lenji ýaşynda, pygamberlik berilenden on bir ýyl soňra, 51-lenji ýaşynda Mekgeýi Mükerremede Minäde daş atylýan ýerlerde, Minäde daş atylýan ýerlerde alty däne, alty nefer jowan oglan medinelileri görýär. Ol alty jowan oglan Medine-i Münewwereden Pygamberimiz-de 51-lenji ýaşynda. Ol altysyny Yslama, Kurana çagyrýar. Ol alty nefer musulman bolýar. Mübarek aleýhissalatu wessalam 52-lenji ýaşa girýär. 52-lenji ýaşynda şol daş atylýan ýerde Medine-i Münewwereden on iki neferi gelip musulman bolýar. We 53-lenji pygambarymyzyň ýaşynda Medine-i Münewwereden Ýetmişden kän jowan oglan bolup, içinde iki zenany-da bar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen gollaşypdyrlar. Gollaşypdyrlar, Lenemna'anneke mimma nemna'u uzurana minh. Eý, Resulullah, namysymyz saklaýşymyz ýaly seni saklarys diýip gol beripdirler. Namysymyz saklaýşymyz ýaly seni saklarys diýipdirler. Medine-i Münewwereden gelip, Mekgäge gelip, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselame gollaşypdyrlar. Oňam musulmanlar Mekge-i Mükerremeden Medine-i Münewweräge hijret etmäne başlaýarlar. Mekge-i Mükerremeden çykyp, Medine-i Münewweräge baryp jaýlaşmaly. Owwalyn çykan adam Hazreti Ebu Selme bolýar. Eşdensiňiz, enemiz Ummu Selmäň adamsy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan öwünçä enemiz Ummu Selemäň adamsy Hazreti Ebu Selme. Owwalyn nefer Mekgeden çykyp barýarka, zenanasy oglan uşagy bilen zenanasynyň taýfasy ony alyp galýar. Çagasyny elinden alýarlar. Enemiz Ummu Selemäň adamsy-da gitdi, özi galdy, elinden çagasyny-da alýarlar. Ah, o ýyllar, o günler nagat kyn geçipdir. Enemiz Ummu Seleme güni ertir bilen düze çykyp, Şi töweregini gözläp gün ýaşýança aglaýanmyş, hem çagasy ýok, hem äri gitdi. Medine-i Münewweräge bir ýyl aglap geçirýär. Güne ertir bilen çykyp, agşam öýüne öwrülýänmiş. Ýöne gürrüňi aňsat geçibereýliň-dä. Öz oglan-uşak, öz enemiz, öz aýal-ogullarymyzy ýada salyp göreýliň. Öz zenanalarymyzy ýada salyp göreýliň, öz enelerimizi, aýal-ogullarymyzy. Adamsy-da ýok bolsa, äkidilse gitýä, çaga-da ýok. Ýöne güne ertir bilen çykyp, agşam yzyna öwrülýär. Musulmanlar Medine-i Münewweräge gidiberýärler, hijret etýärler. Mekge-i Mükerremede fakat Resulullah galýar, aleýhissalatu wessalam, Eba Bekrin-i-Sytdyk, Aliýul Murtaza we birniçe sahabalar iki zor bilen saklap durlar. Ine şular galýar. Tä Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 54-lenji ýaşa girýär. Allah ejaze berýär sen-de Mekgeýi Mükerremäni äpberip çykyp gitmeli diýip. Ýoldaşy Eba Bekrini Sytdyk bolýar, oglanlykdan ýoldaşy. 54-lenji ýaşynda Allah emr edýär Mekgeýi Mükerremeden çykmaga. Emme Mekgeýi Mükerremeden çykmadan öňünçä Jibril fereşte gelip habar berýär. Eý, Resulallah! Mekgäň adamlary agyzlaryny birikdirdiler seni öldürjek bolup. Şu gün agşam hemişe ýatýan düşegiňde ýatma. Şu gün agşam hemişe ýatýan düşegiňde ýatma diýip Jibril fereşte aýdýar. Oňam ýassy namaz wagty. Ogly ýaly öýünde ýaşap ýören Hezreti Aly Murtaza razyýallahu anhga Pygambarymyz aýtýar, Eý Aly! Meň düşegimde ýatarsyň, ýaşyl malafan üstüňe örtünip ýatarsyň, hiç zatdan-da gorkma, kafirler saňa hiç zat edip bilmez diýer. Oam gapdan daşaryk çykýar, kafirler-de eline gylyç alyp dur. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam şonda Ýasin surasynyň, mübärek Ýasin surasynyň, Ýasin şerife surasynyň owwallaryny okyp, Bir gaşawuç gum alyp kafirleň kellelerine guýýar, ýöne olaň gözleri görmeýär. Kellelerine gum guýyp çykyp gitýär. Kafirler gözleşip durlar, gijäň ýarynda baryp Muhammedi öldüreris diýip, aleýhissalatu wessalam. Çykyp gidip Ebu Bekr Syddyk razyýallahu anh bilen Ebu Bekr Syddygyň öýüniň arkasyndaky gafydan, penjaradan çykyp, Jebeli Sewre gaşyn ugraýarlar. Ebu Bekri Syddyk bilen Resulullah aleýhissalatu wessalam. Daşlyk, ýoly kyn, beýik dagyň üstünde köwügiň içinde bukunmaly. Haja gidenler görendir, Allah Tagala hemmäňize kabul haç nesip etsin. Daşlaň arasyndan Kyn ýol bilen Jebele Söwre ýetýärler. Jebele Söwre ýetende belli dabla ýadadylar. Abu Bekr Syddyk Resulullah aleýhissalatu wesselama aýdýar, Arkama min, dagyň üstüne arkamy alyp çykjak diýýär. Haja gidenler görendir. Bir jowan oglan şo dagyň düýbüne baranda, Aý men çykyp ýörmäýin diýdirýär-de. Beter beýik dag diýip. Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu anh dagyň düýbüne baranda, Resulullah aleýhissalama aýdypdyr, Arkama min, arkama alyp çykaýyn diýipdir. Resulullah aleýhissalam arkasyna münýär, kän ýerlerde Abu Bekr Syddyk Resulullahny arkasyna alyp çykarýar-da. Resulullah aleýhissalatu wessalam ikisi Jebele Sewriň beýik üstünde köwekde bukunýarlar. Oňam kafyrlar gezýärler yzynda, tä şo taýyny gözleýärler. Aýaklary görünýär kafyrlaň. Abu Bekr Syddyk aýtýar, Ýa Rasulallah! Şolaň biri kellesini etegräk edip, şi biziň duran ýerimizi gözleseler, ola bizi görjekler diýýär. Resulullah aleýhissalatu wessalam aýdýar, Uskut ýa Aba Bekr, isnani Allahu Teala salisuhuma. Eý Aba Bekr, keplemän çyk duruber. Biz ikidirs, üçünjimiz Allahdyr, Allah biziň arkamyzdyr diýip. Ine kafyrlar ýene-de hit bolup görmäni yzlaryna gaýtýarlar we Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 54-lenji ýaşynda Safar aýda, şu mahal näme aý? Safar aýy. Şu aýda Mekgeýi Mükerremeden köwekden-de çykyp Medineýi Münewwerä gaşyn ugraýar. Tä Rebiul Ewwel aýda Gubaga baryp gonýar. Mesjidi Guba diýilmeýärmi? Mesjidi Guba. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 54-lenji ýaşynda Guba diýen ýere baryp şo tada düşüp, dört gün şo tada bolup, Yslamda awwelin salynan mesjit Mesjidi Guba bina bolýar, tikilýär. Oňam Guba Medine-i Münewweräk degip dur ýakynjak ýerde. Oňam jumga güni Rabiul Awwel aýyň on ikisine Medine-i Münewweräge girýär, 50 dördülenji ýaşynda. Medine-i Münewweräň iň hoşluk güni haçan? Resulullah aleýhissalatu wessalamyň Medinäge gelen güni we iň agyr güni-de Medine-i Münewweräni belki biwefa dünýäni äpberip giden günüdir. Medine-i Münewweräge 50 dördülenji ýaşynda Rabiulawwal aýyň on ikisine girýär. Medinede zenanalar, gyzlar, gelinler, çagalar Tala'al bedru aleýna min seniýýatil weda'i wejebe şükru aleýna ma da'a lillahi da' diýip goşgular okaýarlar. Oňa Medine-i Münewwerede. Mesjidi Nebewi şu mahalky mesjidiň deslapky binasy gurulýar. Kerpiçden, hurmaň şahalaryndan we hurmaň bagynyň ulakan-ulakan agaçlardan mesjit dikilýär, üç gapy goýulyp. Resulullah aleýhissalatu wessalam mübarek özi-de heşdeham kerpiçler göterip mesjit salynmagyna kömekleşýär. Ohm birniçe wagt geçende azan buýrulýar. Namaz wagtynda hezreti Bilal azançy bolýar. Tä Resulullah aleýhissalatu wessalamyň 60 üçülenji ýaşynda ahyrky heftesine geldik. Mübärek 60 üçülenji ýaşynda ahyrky heftesindäki mübärek ömründen ýedi gün galdy. Gysgaja bir gürrüň hyzmatyňyza ýetirip, esasan almaly dersini hyzmatyňyza ýetirip, geçen heftede aýdandyrys, Sire-i Nebewi Ala sahibiha alafu salatin we tahiýýe, Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşynyň ahyrky günlerinde we Sire-i Nebewiň ahyrky hefteleridir. Ahyrky bir hepde, ýedi gün mübärek ömründen galdy. We sakala bi Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem el-maraz. Fejeale ýes'elul ezwaje, Eýne ene gadan, eýne ene gadan. Ýedi gün galanda Resulullah aleýhissalatu wessalamyň Maryzlyk ýagdaýy syrkawlama ýagdaýy agyrlanýar. Aham zenanalar ki biz musulmanlaň eneleri bolsun olardan soraýar ertir men kimiň öýünde bolýaryn diýip. Aham ol öýde bolanda indi ertir men kimiň öýünde bolýan diýip. Kânen Nebi sallallahu aleýhi we sellem yuhmelu fî sewbin yatûfu alâ ummahâtil mu'minîn yaqsimu beýnehunne. Feezinne lehu sallallahu aleýhi we sellem yekûnu haýsu şâ'e aleýhissalâtu wesselâm Rawâhu Ibnu Sa'd. Resulullah aleýhissalâtu wesselâm dört sahabaga emr edipdir, Meni bir biz bir parçaň içinde goýdaň, dört tarapyndan göteriň, eneleňiziň öýünde günde biriniň öýünde goýuň diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Resulullah aleýhissalatu wessalam emr edipdir, Mübärek ahyrky ömrüniň ahyrky heftesinde, ahyrky alty-ýedilenji günde dört sahabaga emr edipdir, Meni bir parça, bir biz üstünde goýdaň, bir malafaň, bir patuň üstünde goýdaň, dört tarapyndan göterdäň, eneleňiziň öýüne äkidiň diýipdir. Ýaksimu beýnehunne. Tä öňki adalat Eneleňiziň arasynda, zenanlarynyň arasynda öňki alyp barýan bernama ýol Allaň buýrugy ýörüp durar ýaly. Oňam enelerimiz aýdypdyr, Ýa Rasulallah, sen beýtdirip özüň kynçylyga salma, haýsynyň otagynda bolasyň gelse bol, biz razy, özümiz gelas şu otaga diýipdirler. Fakaza aleýhissalatu wessalam ahyra usbu'in min haýatihi fi beýti ummil mu'minin Aişetes-Syddika razyýallahu taala anha. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam penjarasyndan belki gapysyndan perdäni açanda mesjit görünýän otag ki enemiz hezreti Aişaň otagy bolsun men şul otagda rahat diýipdir. Ahyrky mübärek ömürlerini alty-ýedi güni enemiz hezreti Aişaň öýünde bolýar. Bir gijeki Resulullah aleýhissalatu wessalamyň ýaşaýşyndan fakat şu mukdar aýtdym. Eý jemaatlar! Eý mu'min musulmanlar! Esasen iki uly ders bar, Deslap musulman adam amal etmeli bolanda mert bolma barada. Emma ikilenji dersi esasen jamiýe beşeriýetde bir kanun kaşki şu gijeki aýdyljak ders dünýe boýunça bir eşdilýän bir derman gürrüňlerden hiý bolmasa bir türkmen doganlamyza bä är-heleýiň arasynda ene-ataň arasynda il-günüň arasynda bijiremiş tigow diýip-de mana hakyl berýän gürrüňlerden. Eý mu'min musulman doganlar! Resulullah aleýhissalatu wessalam ahyrky mübärek ömründe Meni göterdäň ol öýden ol öýe äkidiň diýýär. Näme diýjek şyň adyna? Muň adyna hormat goýmak, rähm etmek diýilýär. O bir enemiziň o biriniň ýüregi agyrymasyn. Mübärek ömrüniň ahyryna çeli, tä biwefany äpberýänçä, Allaň buýrugyny kämil tutaýyn, aý men şul otagda boljak diýip özüm aýtsam, ýogsa Resulullahym, olar keplemäge jaý ýok boljak. Emma ynsanlara ders bolsun diýip, är-heleýiň arasynda hormat ýöriýmeli. Näme hormat? Bä şu meň ärimdir, şu meň zenanamdyr, şunuň ýokuş görýän işini Hudaý üçin men etmäýin diýmeli. Gaýta aýdaýyn, şu meň ärimdir, sadaja Äriňe, ärine we zenanasyna yhtyram goýmaly, gowy görýän zadyna ehtiram goýmaly, şol işi etjek bolup, äriniň we zenanasynyň ýokuş görýän zadyna-da ehtiram goýmaly, şol işi etmejek bolup. Musulmanyň terbiýesinde bolmaly daşa. We kyn göramasyn, ýüregi agyramasyn diýip, Tarapyň göwnüni almadan çürim däl, öz wezipäňi bitirmeden çürim. Eliňden gelýän Hudaýyň buýrugyny eliňden gelenden etdigiňe görä. Il-günüň içindäki bir narahatçylyk dälmiş şu mahal. Nagadar gelinler bar, äriniň ýokuş görýän zadyna yhtyram goýanakla. Äri hamana adamsy kyn görýä-dä palan zat sen etme diýýä. Zenanasy-da şony etmese-de boljak. Aslem bir zendigiň bir guşesi däl. Ýok diýýä men ony gowy görýän, men baýat şol işi etmeli diýýä-de. Eýni bir oglanjyk kişeçik oglanjyk bolýa-da, hamana Besteni aljak, şokolad aljak ýa bir zat aljak, ýa bazardan bir oýun oýnajak diýýär-de, dädesi etmeýär, wagt ýok diýip. O-da aglaýar. Eýni ulukun är-heleýleň arasyndaky gürrüň şo tüýs çuň bir aňry bärirägi-de. Ýa zenanaň adamsyndan bir niçe zat ýokuş görýär-de, Aý şuny zenanam gyn görýär, Hudaý üçin men şuny äpbereýin diýse, ulukon sogap-da şo. Ýok, men är, baýat meň aýdanym ýöriýmeli diýse, günäkär-dä şo är. Baýat äriň aýdany ýöriýmeli däl, baýat Allaň aýdany ýöriýmeli. Ýaradan Hudaý däl ki ol. Oň adyna guldurlyk we zalymlyk diýilýär. Tekepbirlik diýilýär. Ýok, baýat meň aýdanym ýöriýmeli. Ýok, meň aýdanym menlik bolmaz, Allaň aýdany ýöriýmelidir. Meger sen şu är ýaratdymy ony? Agyt bar nikah bar o erkek o zenana hem rehim hem hormat ýöriýmeli. Resulullah aleýhissalatu wesselam gözde Men dört tarapymdan bir malafaň içinde goýdaň aýlaň ol otagdan ol otaga zenanlarynyň ýüregi agyrymaz ýaly. Nagat ehtiram goýýa. Nagat hormat goýýa. Nat rehimma bu kime dersçi? Maňa saňa ders. Tamam älem hiý bolmasa musulmanlaň hemmesine ders. Owala jami-i beşeriýete ders.